Hil konditer dükany ýörite iň bir süýji günlerde didarlaşalyň diýýär we maşgalaňyzyň mundan beýlägem asudalyk, agzybirlik ýaran bolsun diýip şeýle sowgatlaryny ýollapdyr. Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan ýörite maşgalaňyz üçin süýjülik sowgadymyz bar. Ýörite Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan bir ullakan agramam bir agyr bolan süýjülikleriň birini mundan beýlägem diňe ýagşy günlerde, süýji günlerde görşeliň. Zyýat Hil konditer önümleriniň dükanynyň adynda şeýleräk görnüşde Iň gyzykly ýeri diýýäňmi? Agyr çekenek tüweleme. Mundan beýlägem uly üstünlikler arzuw edýär we diňe süýji günleň şaýady bolup, diňe ýeňişlerden ýeňişlere ýetirsin mundan beýlägem diýip, Zyýat Hil konditer önümleri. Halkymyza süýjülikler, ýagny süýji günlere ýaraýan süýjülikleri öndürýän konditer önümleriniň biri bolan Zyýat Hil ýörite konditer önümleri tortlarynyň adyndan şeýleräk görnüşde süýjülikleri size ýolladyk. Biziň hemaýatkärimiz bolan. Eý, azara galypdyr. Ýok, ýok, elbetde. Bu gün asylly, dogry, doly ýagdaýda gazandyňyz. Hemaýatkärimiz Zyýat Hil konditer önümleri dükanynyň adyndan Minnetdar, ýörite size minnetdar. sowgatlarymyz Janyň bar. sag bolsun. Toýda görşeliň. Şeýdiň, mundan beýlägem toýly günleriň Sag şaýady bol, sag bolalyň. bol, sag bol. Şunuň şunuň ýaly Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan ajaýyp sowgatlaryň biri. Agyrrakdyr. Sag boluň, sag boluň. Biziň elbetde öz türkmen telekeçilerimiziň önümi Zyýat Hil tort konditer önümleri. Olar hem size öz süýjülik tortuny ýolladylar. Kabul etseňiz. Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan maşgala ojagyňyzda elmydama süýjülikli huzursyzlygyň şeýleräk görnüşlerini agzaçarlar maşgalaňyzy begendirsin. Sag boluň, saňa ýylgyryn hemmäňize. Telekeçilerimiziň öz öndürýän önümleri, ýagny biziň saçagymyzy bezeýän Zyýat Hil tort konditer önümleri size süýjülik torduny ugratdylar. Kabul ediň, mümkin bolsa. We ahyrkam elbetde Zyýat Hil konditer önümleri ýurdumyzyň meşhur konditer brendleriniň biri bolmak bilen size elmydama süýji günlerde görşeliň diýip, şunuň ýaly sowgatlary ýollaýarys. Ulsyndan agyr artilleriýadan başlaýlydyk. Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan şeýle görnüşde bir baýramlary gutlaýar. Olaram elbetde Gazanam ine Zyýat Hil ýörite konditer önümleri size bir süýjülik ýollap bu gün nesip bolsa ähli tanyş-bilişleriňizi, dostlaryňyzy, maşgalaňyzy bir agzyn süýjülik begendiriň diýýär-de. Zyýat Hil konditer dükanynyň adyndan ojagyňyzda mundan beýlägem agzybirligiň ýar bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edip. Gepleşigiňize gatnaşsaň tüweleme ýanyňa adamly gelibermeli. Bir adam agyrragam bolýandyr şo ýagdaýda. Sag boluň. Bu bolsa Zyýat Hil tort konditer önümleri türkmen telekeçilerimiziň özleriniň öndürýän önümleri ählisi. Kabul etseňiz. Ýene çagyr. Hökman, hökman. We ahyrynda-da Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan şeýle uly agramly torty size düşünmäli. Sag boluň. Elmydama nesip bolsa häzir baryp ojagyňyzda çagalaryňyzy, maşgalaňyzy begendirer ýaly şeýleräk sowgatlar bilen. Sag boluň çagyranyňyz üçin, sowgatlaryňyz üçin. Zyýat Hil tort konditer önümleri. Bu ýerde ähli saçagyňyzy bezeýän süýjülikler satylýar bu dükanda. Olaram size süýjülik tortuny ugratdylar. Minnetdar. Maşgalaňyz, jigileriňiz bilen dadyp görüň. Saçagyňyzyň bezegi bolsun. Köp sag bol, Jeren. Ahyrky hökmünde-de Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan maşgalaňyza bu günki günde hemmäňiz jemlenşip çaýlaşar ýaly şeýleräk pursat döredip sag bolsun aýtdylar hem-de sowgatlaryny ýolladylar. Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan şeýle sowgady size Ojagyňyza bu nesip bolsa maşgalaňyz bilen çaý başynda oturmak üçin yrymlymyz dogrusy şu pursatda Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan şeýleräk görnüşde ajaýyp sowgat size ýollaýarlar. Mundan beýlägem toýly günlerde görşeliň diýip tüýs ýürekden arzuw edýär. Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan şeýleräk ýörite sowgat size gowşurylýar. Mundan beýlägem mümkin bolsa barlap görüň, durýan bolsa eger. Agramly bolup bolmasa sumkaňyz bilen çalyşma, a men saklap bereýin bak. Bu bolsa biziň türkmen telekeçilerimiziň bir öz önümleri, ýagny Zyýat Hil tort konditer önümi, o-da owadan bir süýjülik torduny size ugratdylar. Kabul etseňiz. Türkmen telekeçilerimiziň bir öndürýän süýjülik tordy, tort konditer önümleri Zyýat Hil dükanyndan size ýörite maşgalaňyz üçin tort ugratdylar. Kabul ediň. Öz çagajyklaryňyz, maşgalaňyz bilen çaý başynda dadyp görüň. Ýurdumyzyň meşhur konditerleriniň biri bolan Zyýat Hil. Zyýat Hil ajaýyp arzuwlaryňyzdanam zyýat diýer-ä. Şoňky ýaly sizde-de mundan beýlägem ajaýyp arzuwlar bilen bilelikde üstünlikler arzuw edýär. Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan şeýle datly sowgady size ýörite ýollapdyrlar. Sag boluň ýene bir ýola geleňiz gatnaşanyňyz üçin. Ahyrky sowgadymyz bolsa ýurdumyzyň meşhur konditeri bolan Zyýat Hil konditer önümleri dükanynyň adyndan şeýleräk sowgatlar bilen elbetde sizi sowgatlaýarys, begendirýäris. Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan. Ojagyňyza, Diýeta maşgalaňyza. oturypdym ýöne şuny iýmeli bolýar. Paýlaşarsyňyz-da. Öňdebaryjy kompaniýalarynyň biri Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndanam iň ajaýyp arzuwlar bilen şeýle sowgady ýollarlar. Nesip etsin sowgatlaryňyz gutly bolsun. Sowgat bereniňe sag boluň we şul sowgatlary şeýdip bize ýetirmek üçin size bir sponsor bolýanlara-da köp minnetdarlyk aýdýan. Sag boluň, elbetde. Iň bir naýbaşy sowgatlarymyzyň biri Zyýat Hil konditer önümleriniň adyndan şeýleräk görnüşli sowgatlary size ýollaýarys. Ýene-de bir meşhur Zyýat Hil konditer önümleri, ýagny biziň toý saçaklarymyzy bezeýän, öz süýjülikleri bilen bezeýän dükan. O-da öz türkmen telekeçilerimiziň öz öndürýän önümleri, süýjülik tortuny bilen maşgalaňyz bilen çaý başynda dadyp, baha berip bilersiňiz.